Asırlı däbi görä ýurdumyzda her ýyl geçirilýän beýçäre saglyk goraş, bilim we sport ulgamlaryna daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary mundan meýlekde pugturlandyrmaga ýardam berýän iri awraýly forumlaryň birine urly. Saglyk goraş we derman senagaty bilim ministrlikleriniň bedenteri we sport baradaky döwlet komitetiniň birlikde oramaklaryna geçirilýän serginiň açylış dawrasyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary daşary döwletleriň we halkary gurumalaryň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalarynyň ministrlikleriň we puwdaklaryň dolanyş edaralarynyň lukmançylyk almy kliniki merkezleriň Alimler Akademiýasynyň jemgyýetçilik gurumalarynyň bilim edaralarynyň köpçülikleriň habar berişdirýän ýolbaşçylary hemde wekilleri milli saglyk goraş ulgamynyň işgärleri hemde hormatly ýaşular gatnaşdylar. Dörejilik toparlanyň watamyda başlap, joşgyny ýerine ýetiren aýdymdyr sagly çykyşlary bu gedeki çäräniň ähmetini has tartyrdy. Soňra ýygnananlar hormat prezidentimiň formatnyjylary iýeren gutlagyny uly ruhlandyklyny dinlediler. Döwlet başçylygyndan gutlagyny noktaşy dünýäniň öňünde barjy ugrdaş merkezler bilen hyzmatdaşlykda düýp özgertmeler amala aşyrylyp, her kylama tejribeleri işçän durmuşa ornaşdyrylýar. Şoňa görä-de garaşy döwletimiziň berk büniýatly milli saglyk goraş, bilim, sport ulgamlary kemaly getirildi. Arkadaly gahrman serdarymyzyň gutlagy bugünkü şanly bayram münasibetli geçirilýän sergide uly ruhlandlyk bilen kabul edildi. Döwlet başçylygymyz berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzyň durnukly ötüşiniň möhüm şerti hökmünde bilim ulgamyny dünýä öňlerine görä ýerigdäli kämilleşdirilýänini alamly bilimli giň dünýä garaşly her kadamanyň ösen tehnologiýalarynyň baş çykarýan watansöwji ýaşlary kemaly getirmekde nusgalyk işleriň durmuşa geçirilýänini noktada. Hormat prezidentimiz bedenteri we sport jemgyýetiň sagdygyny öpüşine diýen, halkary we döwletleri jewsleşdirýän uly güýç bolan bedenterbiýanyň we sportyň ösdürmegine uly ähmet berilýänini belleýär. Halkary Olimpiya Komitetiniň Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agasy bolan Türkmenistanyň sport ýurdy hökmünde dünýädäki agdawaýyny pogturlanýar. Biz geljekde de parahatçylygyň ilişki hasaplanýan sporty ýer ýüzünde has dawarlanýar. Forum ýylyna innowasion tehnologiýalary we giň halkary hyzmatdaşlygyna dayanýan täzeşil pikirleri we çemeleşmeleri hödürlemek bilen gatnaşýan ýurtlaryň sanyny barka artdyrýar. Sergide ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň ösüş tepkini, Türkmenistanyň lukmançylyk alymyna we senagatyna ilatyň saglygyny goramakda ýeten sepketleri, äger türlü kuwaty, daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň bulgamdaky işçän gatnaşyklary barka artýan gyzyklanmalary öz beýany tapýar. Sergide öz diýwarlyklary bilen gatnaşýanlaryň arasynda Russiýadan, Belarusdan, Germaniýadan, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan, Fransiýadan, Beýik Britaniýadan, Türkiýeden, Hindistandan, Hataýdan, Koreýa Respublikasyndan we beýleki döwletlerden durly görnüşli lukmançylyk hyzmatlary, tebigy gözellik serişdeleriň, çağa iýmitiniň giň görnüşlerini hödürleýän dermanlary, lukmançylyk enjamlaryny we sarp ediş harytlary öňürýän daşary ýurtly kampaniýalar bar. Bir ýerde ýurdumyzyň bir näçe ýokanç kesilleri aradan aýyrmakda bitiren hyzmatlaryň aqrar edilýänini tasdiklaýan halkary guwanamalaryň nusgalary görkezilýär. Ýurdumyzda saglyk goraş ulgamyny döwre başlamak boýunça maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýäni bellenmäge münasipdir. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamy tarapyndan işlenip düzelen saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda gyýytka döwürde paýtagtymyz Aşgabat we Arkada şäherlerini hemde welaýetlarda saglyk goraş anyklaýyş merkezleri, Arkada medisina klasteri management kärhanasy, köpürli hasahanalar, şifaxanalar, derman serişdelerini öňürýän kärhanalar gurulyp bolmagy berli. Paýtagtymyzda ýürütýärler lukmançylyk idaralarynyň halkary onkologiýa almy kliniki merkeziniň, stomatologiýa merkeziniň, halkary pediatriýa merkeziniň gurulşyklary anyp barlýar. Olar ýakyn ýyllarda saglyk goraş ulgamynyň köpürli düzüminiň üstüne ýetirer. Hünär bayram münasibetli bugün paýtagtymyzda halkary fiziologiýa almy kliniki merkeziniň, halkary sagaldyş dikeldiş merkeziniň, Türkmenawa şäherine glisizerin turşusyny öňürýän kärhananyň şeýrede marşagarne arasaçylyk we keseleriň aýramana garşy göreşmek gullugynyň edara binasynyň açylyş dawarlary geçirildi. Meşhur önüme enerji kampaniýalaryň innowasion tehnologiýalaryň öňde barjy enjamlaryň netijeli ornaşdyrmagy, ugrdaş edaralaryň torunyň giňeldilmegi, olaryň hünärmenlerine öňde barjy lukmançylyk merkezlerine taýýalyk ukuglarynyň geçirilmegi, hödürlenýän lukmançylyk hyzmatlarynyň dünýä ölçeglerinden ýokary bolmagyny,
kesellemeň derejesiniň peselmegini we netijede ilatyň ömür dowamlygynyň artmagyny öpüşen etdi. Seride Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň ilim meselelerini aýratyn orun berdi. Şeýlede bir ýerde Gurbanguly Berdimuhammedow adına howannalyga mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýır sahawat ganatynyň sergi diwarlygy ýaýwanlanyrly. Türkmenistanyň bilim ministrligi bu gedeki gözden geçirilişde gazanyň üstünlüklerini görkezýär. Bir ýerdäki video şekiller diwarlyklar ýurdumyzda sany bilimiň iýdigdel üstünlüğinden habar berýär. Ol innovasiýalaryň, täze bilimleriň, alymlaryň, öňdewarjy tehnologiýalaryň we bäsleşige okuyup bolan möhüm hereketlendirji güýjüdir. Sergi ýurdumynyň saglygy goraş, bilim we sport ulgamlaryna gazanylýan üstünlükleri äşkar etmek arkaly bu gurda netijeli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde nowatdaky ädime gurmalydyr. Gözden geçiriş atmış ýanlaryň wekilçilikli ödedimi, halkara belirleşiginiň düýpli görtmeleriň ýoly bilen önemli gadam urýan ýurdumyzda uly gyzyklanma bildirilýändigini görkezýän futnama urly. Saglygy goraş, bilim we sport ulgamlaryna täze siýasatyň esasy maksady ýurdumyzda milli hünärmenleri taýýarlamagyň kemil ulgamyny döretmekden ibaratdyr. Olaryň taýýarlanyň derejesi ýokary halkara talaplarına laýyk gelmelidir. Ýurdumyzda bilim ulgamyny ösdürmekde dünýäde toplanan öňdewarjy tejribäniň iş ýüzüne ulanylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Härkide ýerde dünýäniň iri saglygy goraş, alym bilim we sport merkezleri bilen hyzmatdaşlyk ösdürilip, olar bilen gün gatnaşyklar ýoly goýuly. Paýtatymyzda öz işine başlayan halkara sergi urdaky işte nowatdaky netijeli ädime öwürmelidir. Sergi merkezine guralan bölümlerde her wagtda bilim we alym ulgamlaryna hyzmatlaryň tutuş toplum görkezilýär. Bu ýerde interaktiv kompýuter tehnikasy, laboratoriýa we lingafon enjamlaryny okuw görkezme isbaplaryny öňdürmek saglygy goraş, bilim we sport ulgamlaryna unanylýan maksatnamalar bilen üçinçilik boýunça ýürütüleşdirilen kampaniýalar öz önümlerini görkezýärler. Bu içäri mektebeçenli, mektepde bilim bermek, orta hünärmençilik we ýokary bilim boýunça ösüşiň tapgyrlaryny we soňky gazananlary sportyň ösüşlerini äşkar edýän meýdança urly. Hemde bu ulgamlary mundan meýlekde ösdürmekde täze maksatlary we wezipeleri kesitlemäge, şeýle-de has möhüm ähmiýetli meseleleri ara maslahatlaşmak üçin oňoýly ýagdaýlary döretmek arkaly ýurdumynyň we daşary döwletleriň alym bilim edaralarynyň arasynda tejribäniň we başlangyçlaryň alşylmagyna ýardam bermelidir. Bu halkara serginiň saglygy goraş, bilim we sport ulgamlaryny ösdürmekde bu gurlar boýunça halkara hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde giňden ýoly goýmak bilen bagly meseleleri ara maslahatlaşmakda. Dünýäniň dürli ýurtlarynyň gelen alimlaryň, hünärmenleriň häzirki zaman alymynyň ýeten derejesi, almy täzelikleri babatda öýdara tejribe alşmakda ören uly ähmiýete ýedigini sergi atnaşanlar bu ýa belediler hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyza we Türkmen halkynyň milli lideri Lokman Arkadamyza hoşalyk sözlerini aýtdylar. Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň sergi meýdançasynyň merkezine ýerleşdirilen monitorda ýurdumyzda hormat prezidentimiziň başçylygynda halkymyzyň saglygyny berketmek, ýyleşlermede beden terbiýe we sport bilen meşgullanmaga çekmek, sagdym durmuş şeýlelerini ornaşdyrmak boýunça anyp barýan köp ugurly işler barada gurrun berýän video şekiller görkezilýär. Saglygy goraş, bilim we sport berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe atly halkara sergi öz işinde dowam edýär.